ite ağa diýsen, doňuza daýy, ağaňam, daýyňam köp bolar oglum. Ýöne namys arın, awry mertebeň, suw ýüzüne gaýýan çöp bolar oglum. Ağa ak diýäýsen, gara da gara, hiç kimiň ýüregine salmarsyň ýara. Beýgüne bennäni çekseler dara, dara gajam gurar, kök bolar oglum. Kasas kıyamata galmandyr entek. Bu çäklice ömrü sowurma yellek. Geýäýsen bu kelle amanat telpek, telpegiň özüňe ýük bolar oglum. Owul akan yerden aktyrsaň aryk. Oňa hökmanam däl bolmaklyk arif. Halal çörek ýeýsen, işleten aryp, tam gussaň öz ýok bolar oglum. Arkaýny ýaşarsyň, rahat ýatarsyň. Her ýaý çeneňde onlyk atarsyň. Wagt geler, ýatlarsyň, oýa batarsyň. Şonna peder ruhy dik bolar